السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك نورك إمام المتقين سيد المرسلين شفيع المذنبين سندنا محمد النبي الأمي الأمين، وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا، إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. Beyik pak Allah tebaraka ve teala hemmenizin taat-ı ibadatlarınızı, salih amallarınızı, Huda için oturuşuklarınızı ve mehabbetlerinizi, duaya hayırlarınızı, soğuk gecelerde, kışın gecelerinde server rahmetellil alemin Muhammed Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın süyücü yaşayışından ve almalı derslerinden eştersip taştan yakından tıkılışıp oturmalı. Beyik Allah Teala hemmenize dünya ve ahiret saadet, izzet, serbulendi versin inşallah. Huday Teala yaşayışlarında, zindigilerinde bereket, süyücülükten ayırmasın. Huday Teala vatanımız emniyet bolup, parahatçılık bolup, ağzı birlik ittihat bolup, dini dünyamız avatlıktan, keyif edip parahatçılıkta, emniyetlikte, dini dünya bernamalarımız yürüyüptü. Huday Teala hem uzak hem devam versin inşallah. Peygamberimiz server aleyhissalatu vesselam'ın 60. yaşında Taif şehri muhasere edip qavab duran yağdayları ve qaytçıq güllerine bolan vakıa. Yani Taif şunun gurrunda gelecek, feth bolmayar. Yani Taif Müslümanların eline düşmeyer. Göreyliğin näme vakıalar oldu. 20 güne golay Peygamberimiz sahabaları bilen Taif'i muhasere edip qavadılar. 20 günün döwregi bolanna, yani qaytçıq gülleri bolanna Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam bir mübarek diş görüpdir. Göreyliň. Qala Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem li Ebi Bekir'in Siddiq radıyallahu anh: İnni ra'aytu enni uhdiyet li qa'batun memlu'atun zubda fenaqaraha dik fe uhraqu ma fiha. Peygamberimiz bir diş veripdir. Oham onu Hazreti Ebi Bekir Siddiqa radıyallahu anh'a barıp aydıpdır. Men diş verdim. Dişimde bana bir kap dolu qaymaq meske yağ süydün üstünden alınan füyücü yerini bana verdiler diptir. Oham şu kap içi yağdan, qaymaktan, serşirden dolu. Şon elmalamda bir horoz gelip şona çoktu. Oham elimdeki kap döküllü, qaymak men ilk bilmedim. Berde Türkmen dilinde bana nefip bolmadı diyen ya Allah. Şu kap elimden kaçtı ve qaymakta döküllü diptir. Men şu dişi gördüm öten akşam diptir. Peygamberimiz veripdir. Hazreti Ebu Bekir Siddiq'a tarif etipdi.
görün diýişini aýdypdy. Qala Siddiq radiyallahu anh: "Ma adunnu an tudrika minhum ya Rasulullah yawmaka hada ma turid." Hazreti Ebu Bekir Siddiq diýişi tabir etipdir, yorupdyr. Mene diýipdir, şu Taif, şu şäher şonu biz açyp biljek däl ýaly bolýas. Şu diýişiň yorugdyşy biz ýygymize gaýdy bermeli ýaly bolýar diýipdir. Peygamberimiz aýdypdyr: "Ve ana la ara zalik." Men şeýlem qadiýan şu diýiş şoňa ýorýan diýipdir. Elimde bir qaymak, bir qap berildi, bir horoz çokdy. Oşol döküldi, elimde zat galmady diýipdir. Inhe Peygamberimiz aham Nevfel diýen sahaba geňeşýär. Näme diýip Nevfel'e geňeşdir? Nevfel beter ýaşuly sahaba. Peygamberimizin kakasy Abdülmuttalib dady görüp oturşan adam. Peygamberimizden tagriben 20 ýaşda ulaqan bolmaly. Peygamberimiz dünýeden geçenden soňram dagda bir tofar riwayetlere göre 30-40 ýyl ýaşapdyr. Ýani 130 da ýaşamaly bolýar Hazreti Nevfel. 120-130 da ýaşamaly bolýar. Be her hal Peygamberimiz aham Nevfel'e geňeşipdir. Näme maslahat? Bir ýaşuly adam, köfüren adam gaýtmak maslahatny, gitmek maslahatny. Şu tada bir dureýliň diýiş mowrutda. Peygamberimiz diýiş görüpdir, oşony Hazreti Ebu Bekir Siddiq ikisi bir zada ýorupdyrlar. Kan adamlaryň soraglary bolýar, diýiş gördüm menni, gow diýiş, biderek diýiş, Mekke-i Mukarremany gördüm, ýa basyrganyň. Hususan zenanalar, aýal ogullar görýärler, we korkular düşýär. Oňa muňa weňurýär, ýa öýlerini kim aýtjagyny bilmeýär. Peygamberimiziň 3 mübarek sözü var. Diýiş barada. İnşallah şu üçüsünü hemmemize bir alım bolar, bir bilim bolar diýiş barada. Peygamberimiziň beren aýdan gürrüňi hem de inşallah kän şu ýyldan halkdan eşdiýän soraglarymyza jogap da boljak şey. Aha mana aýdyp geçmek inşallah maslahat boljak. Bir 8 dagyga wagt alsa da bir diýiş barada 3 tane Peygamberimizin 3 mübarek hadisini hyzmatyňyza ýetireýin. Bira Peygamberimiz aýdypdyr sahih hadis: "Ar-ru'ya salihah min Allahi azza ve celle." Peygamberimiz aýdypdyr, "Gowdiş Hudaýdan bir sowgatdyr" diýipdir. Gowdatdyr gowdiş diýipdir. Gowdiş köplerçe gysga bolýandyr. Gowdiş aňyrsy bellidir, adamyň ýadyndan çykýan nädir? Mydam aýna ýaly gözüň öňünde durandyr. O sen ýüregiňe açyk Hudaýdanlygy bellice bolup durandyr. Keşe saňa bir gowdat aýtjak bolýar. Wal hulmu minaş-şeytan. Emma basyrganmak, korkmak bir zatlar bolýan ýanak, bir sen damaň çalan ýanak, ýa bir kän ulukun äfetler iňýän ýanak her zatlar görýän. Ya şeytani zatlar Peygamberimiz aýdypdyr, ol Allah'dan däldir, ol jinlerden, şeytanlardan bolýandyr. İzi fa iza ra'a ahadukum ash-shay'a yakrahuhu falyanfas fi an yasarihi 3 marrat. Peygamberimiz aýdypdyr. Bir ýokuş görýän, basyrganyp, korkup bir diýiş görseňiz, korksaňyz, çep tarafyňyza 3 gaýtar etden tükürýän ýanyk üfläň tüfedin diýipdir. Çep tarafyňyza. Aham Hudaýa auzu billahi mineşşeytanirracim aýtsaň da boljak. Hudaýa şu diýişiň şerrinden men sakla diýip aýdaň diýipdir. Fa innaha lan tadurruhu inşaallah. Peygamberimizin sözü aleyhissalatu vesselam. Şu aýdanym esse, şu diýişden şol adama hiç zerer gelmez diýipdir. Tamam mı oğlum? Şu aýdanym esse diýipdir Peygamberimiz, lan tadurruhu. Lan nidi arap dilinde hiç zerer gelmez diýdi. Hazreti Ebu Selman Ahmediye "İn kuntu la ara ar-ru'ya hiye asqalu alayya min al-jabal, hiye tumriduni."
Men käde diş görürdüm diye, şu dişime narahat bolup merirlep yatardım diye titrep diye. Sonra Peygamberimizin şu mübarek hadisini eşitemden sonra fema kuntu ubaliha dişi innemerdim dem diye. Rawahu Malik vel Bukhari ve Muslim. Sahih Peygamberimizin aydan sözü hemmemiz bilen mal içerimize aytmalı gördüğümüz. Diş sebeple adama zarar gelmez, korkma diýmel. Hudaýa dişin şerrinden men sakla diýmel, üç qaytar tüfede amal çek tarafına. Bala bir görün, üç Peygamberimizin hadisini okuyup bereyim. İkincisi, an İbn Sirin, an Ebi Hureyre radıyallahu anhum, قال sallallahu aleyhi ve sellem, لا تقص الرؤيا إلا على عالم أو ناسح. قال الترمذي حديث حسن صحيح. Peygamberimiz aydıptır. Diş versen, qow diş versen, bilýän Hudaýdanlygyny ya alim, ilmli adama ayt, yok ilmli adama aytman gyn, tapman gyn bolsa, nasih, seni qow berýän, sen qowlugyň isteýän adama ayt, görenine aytma diýipdir. Kan ulamalar aýdýa, qow gören diýişini görenine aytmaly däl, Peygamberimiz aytma diýipdir diýe. Ene bir de ikilenji boldy. Gerek sorağımın cevabını alıvermeliyiz Peygamber'in sözünden. Ya alima ayt, ya da seni qowur yani adama ayt. Sen qowluğunu isteyen adama. Ha qowdur inşallah berekellah deyip beğenecek adama ayt deyiptir. Üçüncü ve Peygamberimizin şu barada ahirki sözü ajibi bir gen söz. Peygamberimiz aytıptır şu zamanı değişli vurun. İza qatarabez zamanu lem tekad رؤيا الرجل المسلم تكذب رواه البخاري ومسلم وغيرهما. Peygamberimiz aytıptır, ahir zaman molanna, afet, günah, haram, köfelen zamanında, şu zaman, Müslüman adamın köplerçe görýän dişi hak diştir, şu zamanında dişken yalan bolmaz diptir. Subhanallah. İza qatarabez zamanu لم تكد رؤيا الرجل المسلم تكذب حديث صحيح رواه البخاري ومسلم وغيرهما. Fitne, afet, Müslümana ada köfelen zamanında Müslüman adamın köplerçe görýän dişleri haktır deyipdir. Näjire bolýa? قال العلماء في شرحه إن المؤمن حينئذ يكون غريبا فيقل أنيسه فيكرم بالرؤيا الصادقة. Hem ulamalar aytıptırlar şoň şerhinne. Şoň ahir zamanna Müslümana arqa bolýan az bolýa, din qaýym tutýany arqa bolýan az bolýa, berekellah diýip Allah kuwat berýän az bolýa, öýünden daşaryndan azakan bolýa, hem Hudaý Taala şoňa gowulluk bolsun, kömek bolsun diýip gowdiş kökediýär diýipdir. Elhamdülillah. Bir de Peygamberimiz diş varada sahih aydan söyledi. Kan adam aydiye Mekke'ye Mükerreme gittim diye ya dişimde Resulullah Aleyhissalatu vesselam'ı gördüm ya ödün gördüm mü kadiydim ya Medine-i Münevvere gittim mi kadiydim. Hemmesi hak diştirşiler. Yönü bir vurrun var o da ahirki vurrun şun diş varada aydılacak vurrun altının suvilen kızılın suvilen yazık koymalı vurrun. Qâlel İmam Ahmed ومحمد بن الواسع الرؤيا تسر المؤمن ولا تغره. Ama mağdam Ebu Hanife'nin zamanında zorlu ulamalar aytıptır. Qawdiş Müslüman adamı beğendirir. Ama Müslüman adam qawdişe allanmaz deyiptir. Qawdiş, hak diş, pek Allah'dan molan bir dişirgeme Müslüman adam beğendirir. Elhamdülillah acık bir mübarek diş gördüm, yüreğim açıldı. Yadımdan çıkanak bir keyiflik boladı. Bir yenilip turadım. Hudaýa şükür diyer. Ama allanmaz deyipdir. Men namazım okuymasam da men qawdişler görýän ahim. Men kan dogry gezmesem de Hudaý men qawdişler kökediýär ahim diýse, ol eýni o şeytana top bolup beren adam. O bolmaly Hudaýdan därol. Hudaý Taala'dan bolan qawdiş Müslüman adamy beğendirir. Müslüman adamı allanmaga sebep bolmaz. Şeriattan çıkmaga sebep bolmaz. Kur'an'dan çıkmaga sebep bolmaz.
Hudaýyň halalyny äp bermege sebep bolmaz. Hudaýyň haram eden zadyny etmege sebep bolmaz. Ine diş bardyr mübarek sözler Peygamberimiz mübarek diş görüpdir. Oşoň üstüne belkem hemmämede bir alym bolsun diýip hyzmatyny da ýetirdik. Göreyli Peygamberimizin mübarek ýaşaýyşynyň ýylynda näme ýagdaýlar bolupdyr. Peygamberimiz diş görüpdir. Ebu Bekir Siddiq maslahat bilipdir. Taif feth boljak däl. Ohum bi ýaşul Nevfel näme diýipdir. Ya Resulallah, ثعلب في جحر إن أقمت عليه أخذته وإن تركته لم يضرك. Acib akıl kefayetipdir. Bir yaşlı 100 yaşın döwrüňdäki sahaba. Ya Resulallah diýipdir. Bir Taif'in içinde kafirleri qavadyk. Bu Taif'in daşyny bular qawap dursaga bir gün bular çykar urwalar diýipdir. Ýöne biz ýzymize gaýdanymyz bilen zerer ýok, şulaň çykykka çykjak ýeri ýok diýipdir. Şon Taif'in döwregi hemmesi döwlet-i islamiň eteginde. Biz şular äpberkidenimiz bilen hiç bir döwür zerer ýok diýipdir. Goý çyksa çyksyň şular diýipdir. Ýene diýipdir, İslamyň döwletiniň etegine girmeli bolýar. Çykyp ýereksin şular diýipdir. فأمر صلى الله عليه وسلم عمر وأذن في الناس بالرحيل. Aham Peygamberimiz Hazreti Ömer'e aýdypdyr, adamlaryň arasynda qyýgyr, göterilýin, gideýin diýipdir. Ograýlyn diýipdir. 20 güne golay galdylar. Hiç zat açyp bilmediler, ýygyna gaýtmaly boldy. Aham Hazreti Ömer eýlam etipdir. Ýöreň Peygamberimiz eýlam etdi, gaýtmalylar diýip. فجعل المسلمون يمشي بعضهم إلى بعض. Onun sahabadağı var. Beter gurrun kan murtlar aralarında. Biri-birine başıptırlar. Yani näme şudur şuna bir äpberki değilmi diýipdirler. 20 güne golay durdy. Taif'e açman gitmeýin diýipdirler. Näme diýip maslahat beripdirler. Şon Peygamberimiz de geňeşipdi sahabalaryna. Şondan çürem ey nazarlaryny oklatdyrlar. Hom näçe nefer bolup ýüşüp Ebu Bekir Siddiq'a bardylar. Ey Ebu Bekir, Resulullah aleyhissalatu vesselam'a aýt galaýlyň diýipdirler. Taif'i näçe fethetmäni gitjek diýipdir. Taif'in içindäkiler gülörler, kafirler gülörler. 20 gün gallyk açyp gideýliň. Musulman et gideýliň Taif'i diýip. فقال الصديق الله تعالى ورسوله أعلم والأمر ينزل عليه من السماء. Başarmarın diýipdir. Peygamberimize var maslahat berjek diýipdir. Allah gawsyn milýa, Rasulullah gawsyn milýa. Tur diýse turar, otur diýse oturar diýipdir. Näme etjek maslahat berip diýipdir. Aham sahabalar Hazreti Ömer'e bardylar. Faaba. Başarmaryn diýipdir. Bardy Rasulullah aýt, galaýlyň diýdirjek bolýardy. Hazreti Ömer aýdypdyr. Raja'tu Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem yawman bi kalam. Ötün ýylly men şizire ýerde meni iýberenlersiňiz peýgamberiňiziň üstüne diýipdir. Barıp kepläp utanyp galym, häzir ýadymdan çykanak diýipdir. Inniki dämdagy ara düşüp peýgamberimize maslahatda bermerin. Näme diýse şol diýipdir. Gideýliň diýse gideýliň, duraýlyň diýse duraýlyň. Lan uraji'ahu abadan. Mena var peýgamberimize maslahat berjek däl galaýlyň diýipdir. Ödüňiz bilýäňiz diýipdir. Peýgamberimiň diýenine daýlyň diýipdir. فسمع صلى الله عليه وسلم ضجة الناس. Aham Peygamberimiz eşitipdir, aňypdyr ki sahabalar hemmesi ya köpsi gidesi gelmeýärler, galasy gelýärler. فقال صلى الله عليه وسلم فقدوا على القتال. İşgal ýok diýipdir. Galyň diýipdir. Barıň jeňe diýerim diýipdir. Galaýlyň diýipdir. Galasyňyz gelýän bolsa, ýöreň diýipdir. Giýirim diýipdir, açyň diýipdir, fetheden diýipdir. Aham Peygamberimiz özüde öwürlip, sahabalar da galmaly bolup, bir gün artykmat şo taýda galýarlar. We sahabalar şo galaýlyň diýerler, 100-100den, 500-500den, 1000-1000den Taif'in galasyna gaşyn çolýarlar. Eteginden deşip geçmeden süreyim, atışmadan süreyim, her näme bar hünürlerini oklaýarlar. Yani hiç peýda bolmany bir tofar sahabalar şehit bolýar we bir tofarlarda kan yaraly bolup üstünden ok atyp durýarlar.
Aham Taif'in eteğinden deşek bolup üstülerine gämişin sığırın derisini alıp sahabalar ok degmesin deyip bir öğlerini otok beceriyen yal götürüp Taif'in eteğine var deşik duqalarda kafirler Taif'in üstünden erdigli demir koyup müteessifane sahabaların üstüne koyup onun da üstüne bir tofor şehit bolup qalalarda ok bilen atıp kan yara düşüpdir o. Peygamberimiz qayda illiyin etmän sen öz nazarlarına göre ay bir duruyliň deyip kan yaralar düşüpdir o şowunda. Aham Peygamberimiz aýdypdyr. İnna qafilun inşallah. Birun geçti de yine de. Bun gideyliň diýipdir. Aham sahabalar zatlaryny ýygnaşyp beripdir. Gideyliň ya Rasulullah diýipdir. Beter gaw maslahatçy gitmekde diýipdir. Ve Nebi sallallahu aleyhi ve sellem yalhak. Aham Peygamberimiz mübarek Rasulullah aleyhissalatu vesselam gülüp mübarek diýesini min ograpdyr bädikli. Sahabalar bilen gaýdypdyrlar. Emma geçen heftede geçenler kim madi? Bir münafık badi. Bir münafık ol Taif'in içine girip Peygamberimize ağlayacak bolmadı mı? Peygamberimize ne ağlayan mennidi? Niyet harab adam madi. فَلَمَّا اسْتَقَلَّ النَّاسُ لِوَجْهِهِمْ تَفَوَّهَ الْمُنَافِقْ بِمَدْحِ ثَقِيفٍ. O düşünmeli vurun. Peygamberimiz inne kayta uğramalıyenni hemme sahabalı uğradılar. Ol münafık näme diýipdir? Geçen hefteki münafık daşından musulman içinden kafir. Bula dayaw millet ahim diýipdir. Şo kafirleri öwüti diýdi. Mecedetun kiram, he silagly millettir bular. Kavmun mübarekun, mübarek millettir diýip sahabaların arasında şo kafirleri öwü beripdir. Aham sahabalar narahat bolup buna söýüp Peygamberimize de eşitdirdiler. Peygamberimiz zat diýip görmäň diýipdir. Ey cemaatlar, şıl adamdan ulaqon bir almalı ders başı necis, içi daşı telika adamdan. Geçen hafta Peygamberimiz şon çağıranna, Peygamberimizin yanına näme diýdi? Estağfirullah diýdi. Men inni kilap iş etmäyin diýdi. Emma inni fursatda yine şu kafirleri ewip musulmanlaryň için ýaksak bolup öwürlük gelýär qala musulmanlaryň içinde näme aýdypdy? Bular daýaw millet ahim bular. Taif'ta aştırjak bular dağ diýip şolary öwýänmen boli. Geçen kunni Peygamberimiz zat diýmedi, Hudaý zat diýmedi. Hudaý Taala fursat berdi, näme diýip nigmatyň gadryny bilmeler. Geçen hafta bir yıkıllı ayak taýdy. Näme diýip şu taýandan gaýta habardar bolmalylar, inni men taýamaýyn. Şobari fotadi nigahdar pay ki yek bari diger ne lahzat zecay. Ey Hazreti Sa'di acip bir diýer faýdy. Ey musulman, bir gedek ayağın taýdy diýme? Sürüş yıkıllyň da ha görýän bu taýy sifançak yer, bu taýy taýançak yer. Bu taýda adam yıkılaýanmışdyk da inni habardar bol, ayağın basaňda jahil jawat taýmajak bolun diýipdir. Çobari fotadi nigahdar pay ki yek bari diger ne lahzat zecay. Ulaqon taýdyň däm bir gedek gürhüllap yıkıllyň dämi? Hawa yıkıllyk we her kim yıkılýar. Inni kiňde habardar bol, yıkılmajak bol ayak basaňda. Näme diýip? Ze Sa'di şunu kin suhan rast است که هر باری افتاده برخاسته است. نه هر باری افتاده برخاسته است. Menden şid nasihaty Allah galipdir. Her yıkılanda qalarsyň qadim edipdir. Bir yıkılanda qalman şu düşünü güfürdak gidama dipdir. Ze Sa'di şunu kin suhan rast است ne her bari افتاده برخاسته است. Menden şi nasihaty eşde galipdir. Kan tawbe etdim. Hudaýa men inni kilap tawbe etdim. Men Qur'an Kerim başlajak diýdim. Allah bilen öz araňda wäden inni döwme. Men şu günahny etdim. Hudaýa men inni kilap etjek diýip özüne Hudaýyň arasynda nezir etdim, wäde berdim, wefa berdim. Ya merirlerde, ya bir tesadüf bolanna, ya bir kynçylyk gelenne, ya bir musibat ýetişenne, ya bir agyr iş düşenne, ya bir işim dogruljak bolanna özüň menen Hudaýyň arasynda bir gad wädeler berdiň dämi? Inni döwme diýipdir.
Onu Hudaý rahmatyna salýa, Hudaý mağfiratına salýa, Hudaý möhlet berýä, Allah Taala rahmatyna sal wagt berýä. Ondan ay bilmänşik bolup, görmänşik bolup ýene o günäni tekrar etme diýipdir. Bir necis adama, bir münafığa wagt geçen hakki. Ýa-da Resulullah aýtdy men inni krafşyjyr iş etmäýin diýip. Öwürlik gelýäka, ýene de musulmanlara eziýet berip, kafirleri öwweti. Adamın niyeti harap bolsa, adamın içi harap bolsa, geçen hafta gaw gurrun geçendir. Adamın daşı dogrulmaýanmışdyk. Ey cemaatla, ey musulmanlar, ey türkmenler, ey musulman millet. Adam içi harap bolsa, niyeti harap bolsa, daşı dogrulmaýanmışdyk. Oy, hemmek şaýtýar ki men niyetim gawy, men içim gaw diýip, niyet gaw diýip näme diýilýär? Niyet gaw diýdigi, Hudaýyň razyçylygyny tapaýyn diýip gezilse, şoňa niyet dogry diýilýär. Şu meclise näme diýip gelmeli? Hudaý razy bolsun diýip, dogry niyet şol. Ak niyet diýerler şoňa, dogry niyet diýerler. İşte näme diýip öýe ütmeli? Hudaý razy bolsun diýip, ogluňyň şoňda haky bar da. İlünin doğun garnaşın en atamın beraberinde de vazifem ma şonu bitirenip öýe gidilýär. Oňa da ak niyet diýilýär. Ak niyet diýdigi, dogry niyet diýdigi, Hudaý razy bolsun diýip ýürekden iman joşsa, şoňa dogry niyet diýilýär. Bu niyeti harap ki. Näme diýip gezip musulmanlaryň arasynda? Näme niyet bilen gezip Peýgamberimizin ýanyna? Niyeti harap, daşynyň arasalygy peýda berene. Ondan çyrin Peýgamberimiz näme diýipdir doga edenne? Hudaýa, içim daşymdan gawy bolsun. İçim daşymdan gawy bolsun. Emma daşymda arassa bolsun. Eýni hak dogaş. İçimiz de gawy bolsun, daşymyz da gawy bolsun. Daşymyz arassa bolsun. Kur'anyň aýtýan jüresine wara bolsun. Daşyňda haram iş etmeň niyetim gawy. Haram işiň hiç niyetim dogry bolmaz. Daşyňa gawy bolsun, içiňde gawy bolsun. Yani için daşımdan da gawrak bolsun diýip Hudaý Taala'dan dilemelidir Resulullah aleyhissalatu vesselam. Inhe bu adam ýene de musulmanlara eziýet berip ogra beripdir. Hulasa göterilipdirler, ograpdyrlar. Peýgamberimiz bir doga öwretipdir sahabalaryna. Ey sahabalam aýdyň diýipdir. Aibun, taibun, abidun li Rabbina hamidun. Musafiratdan öwrülende aýdylmasy sünnet dogaň girişi. Aibun, taibun, abidun li Rabbina hamidun. Nähat mahnasy awadan Taif'ten öwrülip barýaly da. Ýerege öwrülip barýaly, öýlerine gaşyn, Mekke'e gaşyn. Ýok, biz Allah'a gaşyn öwrülip barýas. Eden günälerimizden öwrülip barýas. Eden ýalňyşlarymyzdan öwrülip barýas. Hudaýa hamd aýdýas. Aibuna hamza bilen, aibuna, taibuna, abiduna li Rabbina hamiduna. Allah'a hamd aýdyp barýas. Aýdym şikayet diýipdir. Hudaýdan şikayetimiz de ýok. 20 mungalyk işler etmedikde diýmeýäs. Hudaýa hamd aýdýas. Öwrülip öýe geçişimiz ýanyk. Eden günälerimizden tawba edýäs diýipdir. Bütün insanlara, belki bütün alem cihana Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın öwreden dogasy bolupdyr. O hem sahabalar aýdypdyrlar, inni Taif gally ýaxşy aýryşdylar. Süýşip gelýärler. Ya Resulullah bir doga et taş Taif'e diýipdirler. İçinde kafirler barda. Peýgamberimiz gol göterip doga edipdir. Allahumma hdi saqifan wa'ti bihim. Allahumma hdi saqifan wa'ti bihim. Hudaýa Taif'in içindekiler ak ýoly girsin, özleri men üstüme gelsin musulman bolup diýipdir. Bir de Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın ak dogasy bolup İnşallah soňram burun gelir öldürü musulman bolup Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın mübarek huzuruna geljekleri. Aham gaýdypdyrlar bäri Ji'rana diýen ýere gaşyn hemme sahabalar ýolla diýeler, atlar, piyada biri-birine tıkılışıp 10.000 sahaba hemmez gelýänmiş. Göreýliň zahiren giýjemiş, garaňky düşüpdir. Peýgamberimiz bilen sahabalaryň arasynda bir waka bolýar. Şonu hyzmatyňyza ýetirip dersini alyp o hem tamam eder inşallah. Ve kana al-Aslami radiyallahu anh يقول كنت مع النبي صلى الله عليه وسلم في مسيره وهو صلى الله عليه وسلم يحادثني
Taif'ten geliydik diye Hazreti Aslami sahafalan biri Peygamberimiz bilen gurrundeş bolup geliyadım diye. Men diýäňiz sünnedim diye we Peygamberimiz da bir diýäňiz sünnedi. فجعلت ناقتي تلصق بناقة النبي صلى الله عليه وسلم. Gurmeleşik, tıkılşık bolansaň diýeler biri-birine degip giderdi. O men de dayaw diýen bady Peygamberimiziň diýesine degip giderdi. Bay zor ederdim, güýj ederdim. Peygamberimize gaşyn ýakyllamajak bolup, ki bir edepçilik bolamasyn, ýykamaýyn, ýa bir ýerini mübarek aýagyny awundramaýyn Rasulullah aleyhissalatu vesselam. Hulasa eza edip bolamaýyn nip diýämi hey beýrät çekerdim. Emma diýenim ettirip bilmerdim diye. فلصقت بناقة النبي صلى الله عليه وسلم وأصيبت رجله صلى الله عليه وسلم. Şu tıkılşığın içinde men diýem barıp Peygamberimiziň diýesini degip itikläni ýaly boldy. We men diýämiň üstündäki ýükden barıp şu Peygamberimiziň diýesini degip Peygamberimiziň mübarek aýagy iki diýäň arasyna galyp Peygamberimiz müteassifana aýagy gowy agyry düşdi, awýdy diýipdir. Faqala awja'tani. Hem Peygamberimiz ağırttın da diýdi. Gaty diýipdir mübarek aýagyny aleyhissalatu vesselam. فرفع رجله ودفع رجلي بمحجن في يده صلى الله عليه وسلم. Oham adam bir yerine ağırınna eline gergenek çofollan mallan süreyim alyan tayağı gergenek varmıştı Peygamberimizin. Oham ol sahaban diyesini itikläpdir. Aňyrra Peygamberimiz. Oham o da o sahaban ayağına degip o sahaban ayağını ağırdıp itiklemeli bolupdyr. Yani Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam gergenegi bilen gergenekden uzy hatça ýaly taýak çofollan eline waliye. Şoň menen diýen itiklejek bolanna ol sahaban ayağında gergenegiň arasynda gal ayağını itiklemeli bolupdyr Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam. Hulasa bir fakat ikisinin arasynda hiç kimde bilena Allah bilýär bu waka bolupdyr. Aham ýanky Hazreti Aslami aýdýar فمكث ساعة صلى الله عليه وسلم لا يتحدث. Peygamberimiz keplemän gitti. Men de ýüregim ýarly. Peygamberimize azap verdim. Inne ayat iner, maňa azap iner, men yer çeker, men bir azap bolarnyp, men işim tapdym, narahat boldum. Fakat yer ýarylmady maňa diye. Hatta zanantu annahu seyenzilu fi azabun. Näme Peygambere bir edepçilik etdiňiz diýip ayat iner diýip korkup hulasa baryan Peygamberimiz hiç zat keplemet diýipdir. Näme bolly işgali ýok, bir zat bolmadymy, bollumy, aslan gurrun etmedi. Gurrun etmehede tarap olaqan adam bolsa haybata artýada öňkden ne beter. Göreýin näme waka bolupdyr. فلما نزلنا قلت لأصحابي أنا أرى لكم. Erti bolly düşdük bir ýaňa. Men diýeleri bakmaly günüm dädi. Emma aýtdym, ýoldaşlama diýeleri özüm bakaýyn diýdim, derrew gaçdym gitdim diýipdir. Men çagyryp aýa diýini diýiläjek ýaly peýda şu taýda bolmasam diýip ýüregi agyndan çykyp barýarmyşdyk da benden. Öten akşamky bir ulukon bir edepçilik bolupdyr da anne. Peygamberimize ayağına ağırdıptır, Peygamberimiz ağınıp diýipdir, ağırttın ayağım diýipdir. Beyin rahaty aýdyljak däl bu keple ýoksa. Hulasa baktım ta öýläçeli hi idim höddeýän diýipdir. Gel saňa gelli ýerle, sen marada aýa diýini diýiläjek ýaly saňa men öýle boldy. Falamma arahtu az-zuhra aleyhim qultu hal jaa ahadun yabghini? Hom giç öýlen molly. Hom gellim. Hi men sorak gelen adam da bolmady may diýdim ýoldaşlama. Hiç kim bilen hakda buyurdyňyz. Onna aýtdylar Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem jaa yabghika. Peygamberimiz seni gözdäp bädi diýipdir. Faqultu fi nafsi hiya wallahi hiya. Bolly maňa haýa diýipdir diýdim, oturuverdim diýipdir. Faqultu fi nafsi hiya wallahi hiya. Peygamberimiz seni gözdäp bädi diýipdirler. Ama maňa aýa diýipdir diýip oturuverdim diýipdir.
ثم جاء رجل من قريش فخرجت خائفا حتى واجهت رسول الله صلى الله عليه وسلم. Aham Mekkeli bir sahabadan biri geldi. Aham bana aytdı, Resulullah seni özdäpä gelli dipdir. Korkuyup bardım. Hatta Peygamberimize daştan yüz boldum dipdir. فجعل صلى الله عليه وسلم يبتسم في وجهي وقال أوجعتك بمحجني البارحة. Aham daştan Peygamberimiz yüzümü özdäp gülüp dudi. Ey Eslemi, ötün akşam sen ayın ağırdan nedir ne dedi dipdir. ثم قال صلى الله عليه وسلم خذ هذه القطعة من الغنم. Sen ayağını ağırttım, şu üç duran koyullun hemmesi senki olsun son beraberine diye aytdı dipdir. Ol narahat bolup tu bir sahaba özünden çüreyim. Ki ayet iner, näme Peygamberimize bir edepçilik ettin deyip hemme ulu gayrısı belli. Resulullah aleyhissalatu vesselam Muhammed Habibullah'ın ahlakını ödde sallallahu aleyhi ve sellem. Khud hâzihil qit'ate minel ganem. Şu uyuşturan, şu koyun hemme senki olsun deyiptir. Öten akşam ayağını ağırttım bilemesen deyiptir. فأخذتها فوجدتها 80 شاة ضائنة كذا في المغازي للواقدي. Görsem 80 yüngülü koyunmuştuk deyiptir. Ola kan koyunun 80 koyun deyiptir. Resulullah aleyhissalatu vesselam özünün ahlakı, özünün hoş ahlakı, özünün şahsiyeti, özünün buzurgvarisi, özünün ululuğu, özünün süyücülüğü bilen dünya tarihini, beşeriyet tarihini ovadallap koyan tarihlerin biri olup kalıptır. Ey Müslümanlar, bir ilgunun içinde, saytlan içinde, şebekelerin içinde, dünya boyunca insan tarihte şizirdat gördün mü kan? Şu ulukan kepleyerler, ulukan suhanrallar, dünya boyunca, nevisendeler, yazıcılar, dünya boyunca iyiliğin içinde nazar veriyerler, iyiliğin içinde mehabbetten, süyücülükten, ahlaktan kepleyerler, dünya boyunca dilleri 50-60 dile tercüme olup, dünya boyunca dilleri yayrayan adamlar, ayaşı ahlaktan haber var mı? Kam Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın. Bir kafir dağışın eşitti näme yağdayı görür kan? Näme yağdaya düşer kan? Ne kadar insanlara hurmat koyuyor Resulullah aleyhissalatu vesselam. Bulun zat yok ki, giyeceğin içinde bir itikleptir, birini boluptur da, anırrak berrak boluptur da. Diyen itikleyecek boluptur. Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın mübarek ayağına deyiptir. Peygamberimiz de mübarek eli bilen, elin ekkergeni bilen, onun diyesini itikleyecek boluptur, ayağına deyiptir. Bulun zat yok ki. Ama Resulullah aleyhissalatu vesselam insaniyete ne kadar düşündürüyor adamın hürmetini, adamın siylığını, adamın hakkı hukukunu. Bir adam bir Müslümanlığın biri de. Ne kadar aydan kefine amal etýärliň başı Peygamberimiz. Peygamberimizin bir tarihi aydan kefi var. Tamam ulamaların kitabında bakıp iki kelime. Näme aýdypdyr? La zarara ve la zirara. Fakat iki kelime. La zarara ve la zirara. Peygamberimiz aýdypdyr. İslamda zarar vermek bolmaz diýipdir. Ve la zirara. Palani maňa zarar verdi. Men onun bir ýerinden garasyny gafarnyp minnetmäň diýipdir. İkinci kelime. La zarar ve la zirar. Müslüman birine zarar yetirmez diýipdir. İkilenci ve la zirara. Maňa zarar yetirtip men ona zarar yetirerin diýmer. Hakyny sorar. Emma men ona zarar yetirerin diýmez diýipdir. Şu Peygamberimizin mübarek kefine özünün aleyhissalatu vesselam aydın kefine amal etşini özde. Yoksa zarar yetirenak, zarar yetireyinenak, maňa zarar yetirdin diýip zarar yetirecek bolanak, yan kıwurjyňda öwürläp durmaýlyň. Ey hacı dädeler, ey jawan dostlar, şikip näme diýip erhiliň arasynda ýürüýmeler. Ey cemaatlar, inniki ösüp barýan, inniki öňü ösüp barýan, inniki izdivaç edýän 20 ýaşyndaky oglan gelin arasynda ba erhili ha nikah akd edilýär.
Hudaýyň ady tutulýar, Peýgamberin ady tutulýar. Näme diýip şu gyýda olaryň terbiyetini, wüjudyny bolmaly şu Rasulullahyň ahlagy we aýdan söýdi. La zarara we la dirara. Men şu adamyma zirer ýetireýin. Sen aýtsa, o kim zirer ýetirme niýetinde ba? Hiç kimiň niýetinde zirer ýetirme ýokdur ha. Emma bir wagt zirer ýetirýär haçan, men güleýin diýip zirer ýetirýär. Men güleýin diýip adamyňa zirer ýetirmeler ki, erki adam da zina anasyna şeýle. Men güleýin diýip ýoksa zirer ýetirme niýetinde ýokdur ha. Emma zirer ýetirýär da. Wala zirara. Ol zinanam maňa zirer ýetirdi diýip, ya erim maňa zirer ýetirdi diýip, men näşiňe zirer ýetirerin diýe Peýgamberimiz ikisini aýdypdyr. Ey cemaatla, Arap dilinde la zarar diýdigi, zirer ýetirmäň diýdigi däl ha. Elhamdülillah hemmäňiz ilmli düşünmli adam. La zarar diýdigi, musulmançylykda zirer bermek diýen zadyň özi ýok diýdigi. Etmäň diýse, bir zat bazada etmäň diýilýär da. Emma Peýgamberimiz zirer ýetirmäň diýmendir ha. La zarara, zirer ýetirmek boljakmy musulmançylykda diýipdir. Ýok zat diýipdir. Hamanyş bal musulmanlygyň içinde bir daşa Hudaý diýip bermek ýok diými? Zirer ýetirmek de şojurek ýok diýipdir da. Peýgamberimiz şejirek akide diýip aýdypdyr. Ay ola aýdan kefi bir de ýan eşitdiňiz eden söz. Bir erheleýiň arasynda ýylgynymyzyň günmügün dert dağ bolup çoňyr dert bolup barýar. Odal oglana terbiyetli. Her heftede agdal ýaşy gürjüňledi. Her hefte agdalmalylar, her güne agdalyp durulmaly. Erki oglana odal terbiyet berilmeli. Rasulullahyň ahlagy we Peýgamberimiziň aýdan sözi. La zarara we la zirara. Peýgamberimiz aýdyp goýupdyr. Tamam ulamaly kitaplaryna goýup, Imam Azam ýaly Ebu Hanife ýaly adamlar, alymlar näetdi? Peýgamberimiz şikefe aýtdy diýip, müňlerçe halal haram şundan hukum çıkartdırlar. Peýgamberimiz şikefe aýtdy. Peýgamberimiz şikefe aýtdy. Peýgamberimiz la zarara we la zirara diýdi. Falan zat dogry däldir. Falan zat dogry däldir. Falan zat dogrydyr diýip. Bir agylym sadece nasihaty biz almalyarmy? Ya ayallygyň erkekdigin. Hemişe ahunjarly wagz berýärdiler. Dawa barada, zulüm barada. Şikefte aýdyl tamam edil bir 3 dagyga duraýlyň. Hemmemiziň zehinine gelerdi dawa näme diýip? Ha bir nefer bilen dawa etdiýär. Bir mamulada, bir zatda. Biziň ýaşymyz, bizden ýokary adamyň hemme kişiň zihniyeti şeýledir. Bir ulama, bir ahun hamany köne taksirla, talay ahun taksirler ýani ötükden Allah rahmet etsin, wagzlar, nasihatlar berellerini, zulümden, eziyetten agdallaryna hemmemiziň zihnine näme gelerdi? Zulüm diýeniň bir musulmany eziyet bermeliler, urmalylar. Dogry urun da öýdi. Emma bir zamanna başga musulman ýada sarp bermeliler. Eziyet, zulüm fat öýüň içinde barda. Ya erheli, enata, oğulgyz, dogon, ayallygyň, erkekdigin, ya amusi, ya daýsy, ya öz ýegeni, çykan ýegeni daşaňrakda häzir. Peýgamberimiziň mübarek ýaşaýyşyndan daşlykdan bolmaýarmyş. Peýgamberimiziň mübarek edip terbiyet biradyny berip gidipdirşler aýdylmansaň bolmaýarmy? Birme kuta gelmeli. Resulullah janyň şahsiýeti kiçilmiş ahlagy bilen. Men sen agyrda adammy diýip çagyryp ýygyny edip. Ýygyny edipdir ha. Yani eşitdiniz ki. Hani şu aslami ýokmy diýipdir. Ahyrda o bennäde ýüregi ýarylyp barýanmyn bol. Men sen agyrtdym diýipdir öten akşam. Al sen goýun senki olsun diýipdir. Ýüňli goýun hemme senki olsun diýipdir. Hudaý Taala biziň öýlemizde bereket, iman, mehabbet, abruýdan aýyrmasyn inşallah. Hudaý zindigilere süýjülük bersin. Hudaý Rasulullahyň ahlagy öýümizde ýürüp dursun inşallah. Hudaý watanymyz emniyet, parahatçylyk, ittihad, dini dünýämiz abatlykdan aýyrmasyn inşallah. Hudaý maryzlarymyza şafa bersin. Musafiratda, gurbatda, müşkilli dogalla. Beýik Allah Taala hemmelerini ýar bolup ansat etsin. Hudaý Taala sowuk hawada dostlaryňyň elinden tutup ýürüýüň edip sığışman oturşypsyňyz. Hudaý Taala janyňyza, malyňyza, ilmiňize, amalyňyza bereket bersin.
bir alhamd kul huvallah Suriye Felaq Nas hoş okuyeylin. 3-5 mämir ilune dua eder, ötöllemde de dua eder, vatanımda da dua eder inşallah okuyuverin. Subhan rabbike rabbil izzati amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alamin. Pira ilahi amin. Kan dua ettirler, hatmi Kur'an-ı Kerimler ve marizimiz ve müşkülümüz ve deyiptirler. İhlas bilen dua et, hemmemiz amin niyil kabullur inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Amin canım. İlahi amin. آمين يا مجيب. برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله.